Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Näme o? Haýda aga salowmaleýkim. Waleýkim. Waleýkim o näme böwrüňi ýökýär o näme? Näme boldy o ýaman böwrüňi ýökýär. Köpünden gülkimiz tutýar. Eý haýda haýda. Aýdyň da o bile gülende o. Haýda gürrüň berse haýda da gülýär. Yo näme boldy aýdyň da bile güleliň da o. Haýda. Waý waý waý. Haýda. Haý. Böwrüň. Bulaý böwrüň bökmez goýar häzir. Aý bol. Haýda ýaňy Ependini gördüm. Ependini gördüm. Göze gelýärmi? Göz öňüme gelýär ýöne beýle güler ýaly ependini göremde şeýle gülübermeli onda. Eý waý. Ependini eşegi. Näme toý sar ependi eşekli? Ýok. Eşegine bu. Näme? Eşegine bu. Eşek. Näme boldy how? Aý aý kaka. Eý waý. Näme döwre gülük ýarow näme boldy? Aýdyp bolar. Diňle yzyny. Hawa. Eý waý. Ana meni işden goýmasaň Haýda haýda. Ependi özüni eşegini gördük. O ýa. Gelýärkä gelýärkä. Hawa. Ependi eşegi. Hawa. Eşegiň üstünde ependi. Hawa. Ependi eşegiň üstünde hawa. Eşek bolsa üstünde bardy hawa näme bolsun onda. Ya özüň görmeseň gülmeýäň. Ýok, görmese-de güler, güler. Näme boldy how? Aýt. Eşek. Haw eşek. Eşegiň üstünde Ependi, ependi. Hawa. Epen, ependi. Hawa. Hawa. Ependiniň egninde de haltasy. Näme? Ýa, ependi egninde haltasy bar, aýt aga. Haltasy. Haýda aga. Bir halta diýlen eşegiň üstüne basyp üstünde oturylmazmy? Hawa. Eşegiň üstünde özi otyr. Egninde de haltasy. Beý, be. Ýaman böwrüňiz ýokda. Walik. Ýok. Ependini göräýme. Görmedi, öz gözü bilen. Ýok. Gerek galdy ependini görmedi. Ýok, bolanyň hawa men durundy, men düşünişim bara. Ependi Hawa, ependi. eşegiň üstünde. Hawa, hawa. Egninde de haltasy. Ana, ana gülküsi uğradı. Ýok, gülküsi. Bravo. Bravo, ol bara siz düşünýänler bolaýmaň how. Ol ependi ilki haltany atyp, haltaň üstüne minibilmän şeýden bolmagam mümkin how. Aý, ýok, ýok. Ýok, olar olar ýaly gülüp bara bir böwregiň ýokary ýaly näme bary? Siz bara Haýda düşünip. How. getir özüň. Ýok, ýok, aý, seret. Seret. Men başga-da bir zat eşitdim muny. Ýöne beýle bir güler ýaly bir böwregiň ýokary ýaly zat ýok-a. Ependi Ogly bilen eşekli bir ýer gidip barýardy. Ependiň özi eşegiň üstündemişin. Oglam eşegi idip barýarmyşyn. Onsoň oba adamlary siz ýaly elboşlar gürrüňini edýär diýýär. Oňa seret, hawa, ýumruk ýaly ogluna diýýär, eşegi iýtdirip barýar, düşüp özi idäýmeli-ä eşegini Ependiň diýip gürrüňini edipdirler. Dogry, dogry, dogry. Munam Ependi eşidipdir, siziňki ýaly bar dogry etjek bolup, özi düşüpdir-de, ogluny mindiripdir muňa. Hawa. Munda-da gidip barýarmyşyn, ol ýene obaň adamlary gürrüň edýär diýýär-ä. Ullakan adam seret, özi bar-a muny ýöräp ogluna mindirip, atasyny şeýtmeli däl-ä, özi düşüp idäýmeli eken-ä eşegi diýýär diýýär. Dogry aýtýar, dogry aýtýar. Näme aýtsam dogry aýdýar Dogry diýipdir. aýtýar. Olam şeýle diýipdir. Onuň bar-a, men gep gerek däl, gürrüň gerek däl. Gel ikimizem eşege mineli, bile ýöräbereli diýse, Onda-da gürrüň ýatanok diýer-ä. Oba adamlary diýýär-de, bir ýumruk ýaly eşegiň üstüne iki bolup münüp baran maýyrjaklarmyka ony diýýär diýýär-de. Şolaram dogry aýtýar. Dogry aýtýar. Dogry zat onda beýle bir gülüp ýörmeli däl-ä how. Aý, siz bara meni aklym haýran edip bolşuň. Menem näme bolduka diýýän, beýle gülýäňiz bol. Men şu taýda güler ýaly şon ýaly. Olam şagalar ulaşyberdim soňuna. Sen seň tarapyňdadyr ne? Aý bolýa bolýa. Gurt agzasaň gurt berer. Aý oňarýaň oňarýaň. Oň men agzap durdum. Hawa hawa. Ependi, aý bulaň bir böwregi bökýär bir böwregi bökýär. Siz diýen eşege minenmişiňiz. Hawa. Hawa. Özem bar özüňiz oturyp haltanam egnine alypmysyňyz, alypsyňyz. Ýaňy, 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 ýaňy. Ýaňy diýýär. Şoňa näme? Men aýdýan şu haltaň üstüne minibilen nä bolaýmasyn diýsem, şoňa gülýärler dagy. Ýok, how. Aý, bular bar-a. Hä. Aý gaty gülküsi gelendir Aý şeýle bolmaly. Gülesi gelip gelendir. Menem şeýle gülesim gelýär bolýar. Ýok, ony bar-a egnime alanym. Hawa. Eşege mündüm. Minersiň. Hawa, onuň haltanam egnime alanym bar-a. Hemme agram eşege düşmesin diýdim-dä, how. Ha. He, özüm göterip gitdim ýüki. Özüň göterip. Hawa. Görýäňizmi-ow, görýäňizmi, pähim äbi. Görýäňmi, eşege şonça agram bermejek bolup, özi egnine haltany göterip, soň münüpdir-ä. Ependi aga pähimlaý, siziň bu zatlara aklyňyz ýetmeýär-ow. Ýa, eý! Wiý, şu eşek diýende, ýaňy şu taýdan bir eşek ylgap geçip gitdi, ol siziňkä däldir-dä, Ependi aga? Şo meň eşegimmikä ýa? Aý, bärden indi gözden ýitdi ol bir ýokarrak çykyp göräýmeseň ony bar-a. Men-ä siziň eşegiňizmikä diýdim şoňa. Şeýlemi? Hawa. Ana bar ýa. Ana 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 ana. Ana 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 ana. Aý, Ependi aga, bulara ynanma. Eşden deň bolmaz, gören göz bilen diýýär. Şuňa minäge-de özüň seredip özüň tanasana şony. Hä, dogry. Bolýamy? Men bulara häzir baryp aýdaryn. Aýt, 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 aýt. Hä, görerin men ony. Bär. Aýt aga. How. Eşek ýok, näme etjek bu eşek Ýa, eý, sen bor diý. Siz ýaňka gülýäňiz-ow. Men bar ondan beterräk güler ýaly zat tapyp berjek. Men şu Ependini agaja dyrmyşyp, oň ädigini aljak bolýan-ow. Ýuwaş bol. Aý, men. Men, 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 men. Düşäý. Ha? Düşäý. Düş, düş. Al, pil. Tamam, düşäý, düş. Bereket. Şunda kem tapmaýaň. Ependi ýokary çykarar ol. Ana kem tapdym a how. Tyrpdyrýam aýby. Tüýüp durar, tüýüp durar. Taýdyrýamy? Taýdyrýam, ädiňizi bärde goýaýyň. Aw arkaýyn minseňiz zat arkaýyn. E, şula taýyp düşdi-ow diýseň diýmeseň. E, taýdyrýandyr. Taýdyrýa, hä? Hawa. Ädikli münseň taýdyrmy? Taýdyr, taýdyr. Ädik çykaryp arkaýyn miniň, arkaýyn. Ýaňkam taýdy how. Hawa, hawa. Ýaňkam taýdy haky. Ýaňkam taýdy. Münüp barýarka-da taýdy ýaňy. Hawa. Gözüm bilen gördüm. Ýaňkam taýdy-ow. Hawa. Getir, goý, goýjak Ädigini goý oglandan sereder. Ýaňkam taýdy how. Aý, Ependi aga, bu ýokarda ädigiňi näme etjek, how? Ohow! Men ýokaryk çykamsoň belki şu taýdan öýe gitýän ýol bardyr, şoň bilen öýe gidäýmesem? Ýagşam bir gün hezil etdiňiz. Işsiz bir topar. Otursana, nämäňi gülýäň-äý? Size bolandyr şi. Gülme-how, gülme.